On dördünji jelese Resulullah sallallahu aleýhi we sellemiň syratyndan terjime-i halyndan. Elhamdülillahi Rabbil alemin we salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal murselin we ala alihi we sahbihi ecmain. Pygamber aleýhissalamyň ýaşaýşyndan on dördünji jelesä gelip ýetdik. Ýaşaýşynyň dessany niräk baryp ýetdi? Üç ýyllap Mekgede basyrgyly dawat berdiler. Kän ýüze çykarmadylar. Kän ýüze çykarmadylar. Basyrgyly sakladylar. Nämeden üçin? Şon hereket nowpa. Täze bir başlan hereket. Pygamber sallallahu her eden işinde, her amalynda bize bir olgu bar. Bir görelde bar. Şonda bir hidaýat bar. Şondan bir öwrenmeli zat bar. Üç ýyl Pygamber sallallahu basyrgyly dawat berýär. Maňa saňa şunda ulakan bir ders bar. Obaňda, il arasynda bir aýtjak gürrüňiň bar, aýtsaň heniz seni aýtmakaň gymyldatjak ýaly. Heniz şo gürrüňi basyryp saklamaly. Taki sen özüňe bir ýaran tapar ýalak. Kömekçi tapar ýalak. Kim olgu bize? Pygamber Hudaýtalam olgu. Aý, Hudaý islese bolar. Ýok, Hudaýtalaň pygambary bar. Pygamber pygamber bolup, şol üç ýyl bar hem öz dawatyny basyryp saklapdyr. Kän ýüze çykarmapdyr. Näme üçin? Şol oň garşysyndaky duran adamlar bir zat bolsa türkmen iýjek ony diýýär-dä, bilýäňmi? Iýjek olary. O zaman üç ýyl dawatdan soňram dawaty ýuwaş-ýuwaş Allatagala hökm etýär. Allah taala ýuwaş höküm edenak. Dawatyň özi ýuwaş-ýuwaş soram Pygamberimiziň tertibinde ýüze çykypdyr otam. We endir aşiretekel akrabin. Ýakyn gardaşlaň gorkuz diýýär Hudaý Taala. Oň geçenki jeleselerde geçdi ke şo Pygamberimiz öz dogan gardaşlaryndan, familiýalaryndan 45 nefer de çagyrýar otam. Tagam berýär. Oň şu jeleselerde gözlejek bolsaňyz aparatda bardyr. YouTube-da da şular bardyr. Sadaja şol Silet gursaňyz bar ahim, hemmesi gelýändir özi. Osam indi Mekgede dawat eleni bolugly. Başlapdyrlar alel elan dawat bermeklige. Hakgaýt indi ýüze çykypdylar. Türkmen bir zat bolsa näme diýýär? Gürrüňe goýupdyr da özüni. Hakgaýt gürrüňe galypdyrlar. Osam türkmen il arasynda Ulakan aýdylýan gürrüň näme? Ýuwaş-ýuwaş aýtmaly. Ha, bir gurdan bolmaýar. Falan etmeýär. Sen haky ýaňky gürrüň, başda aýtdyk-a, ýumşap basyryp sakla. Her bir tertip oýna, her bir ýol bilen gel, emma haka garşy hemişe durýan tapylýar. Şu wagt hamana biziň şu wagt oturanlaň pikir etmeýän araňyzda dädeňiziň ahunly adam barmy araňyzda? Mende ýok. Dädesi ahun bolsun. Barmy araňyzda? Kakasy ahun bolsun. Babasy ahun bolsun. Hüjreli bolsun. Biri çykdy elhamdülillah. Onsoň bolsa hüjreli bolup aňryňma bitin tagsyr, hoja, bir zat-da bolup hak aýtsaň, ýene-de haka garşy durýarlar. Pygamber aleýhisselam şo zamanyň arasym iňki atlysy, abraýlysy, atasy belli, enesi belli, kakasy belli, babasy belli, Hemme zat belli. Şeýle bir özünden pygamberçilige ýetmäkä adamçylyk kökezipdir. Ada näme näme lakap berdiler? Muhammedi Emin lakap berdiler. Şejere sylagly hormatly. Muhtelif aralarynda kep gürrüň düşende gyzabat etýärler barmyş diýip, emma gyzabatly o gazy bir zat diýip dur, bu gazy bir zat diýip dur. Arada oňuşman duran bolsa ahyr haýsy gazyň ýanyna barýarlar? Ga, ga, ýa gazy adam Muhammedi Mustafa aleýhissalamyň ýanyna barýarlar. Şu ahyrky gazy şoňuşdyk ýany. Iňki ulakan gazylar şoňuşdyk. Şo näme ise bolýa diýerler. Şuje bir jaýgaly, il arasynda tanylýan, il arasynda şo bir bir atly abraýly adamyşdyk. Emma haky aýdan güni, haky ýüze çykaran güni näme etdiler şoňa? Duşman boldular ýa. Bize şu günki gün şeýle. Sen dogry dawatyňy basyryp sakla, ýuwaş-ýuwaş sen gymylda. Her bir suratynda-da bolsa, saňa hetmin garşy durmaklyk bar ýaly. Hetmin garşy durmaklyk bar ýaly. Onsoň şu taýdan dogryny aýdyp, dogra garşy durmasyzlyk bu bir şu wagt üçin taryhda bolan zatdy. Wa ma arsalna min nabiyyin illa kanu bihi yestehzi'un diýýär Allah Taala. Hiç bir pygamberi ibermedik, meger şoňa masgara edildi diýýär-de. Şo masgara edipdirler. Bu aýtýan gürrüňiň näme? Salyh aleýhissalatu wessalam pygamberçilige ýetmäkä hemme pygamberler mäsum diýýärler bilýäňmi? Mäsum diýenler näme? Günäden saklanan. Ýagny Hudaý Tagala pygamberleri pygamber etmäkä şolaryň edep taýdan, hormat taýdan, günäden gaçma taýdan, telekeden gaçma taýdan tamam şolary gorypdyr özi. Olgu edip çykarypdyr adamlaryň aryna pygamberi Hudaý Tagala. Mäsum dagala. Hiç bir barmak goýar ýalak ýer ýok pygamberleriň hakynda. Hazreti Omaryň hakynda aýdyp bilýäň sen, hawa, owal pygamberi öldürjek diýip gelýän adam, owal palan adam, he, Syddygyň hakynda palan adam. Bir noktalary ýaşaýyşlarynda ýalňyşlyklary bolupdyr. Halid bin Welid razyýallahu anhu, palan adam, Amr ibn As palan adam, geçen öz geçmişini gözläňde ençeme ýalňyşlyklar olaryň ýaşaýşynda görünmeýände şola mäsumdy. Emma Hudaý Tagala pygamberleri lap me saňa elde näme çyn manaky olgu görelde edipdir şulary. Hiç bir günä etmedik, hiç bir zatda ýalňyşmadyk Muhammedi Emin lakap alan Salyh aleyhisselam-da şolaryň biri. Salyh pygamber wagty ki gelýär dawat berýär. Salyh pygamber bir heýkelli, edepli, hormatly, sylagly, selleli adam-da. Şonda wagtyke dawatyň gelip başlaýar, diňe bir Allaha sygynmaly, bu botlara sygynmaly däl diýlende, şonda näme diýerler? Ýa Salihu, kunte fina merjuwan qabla hada, Eý Salyh sen biziň aramyzda bir umyt edilýän adamdyň, sen başlyk bolar diýip gümänimiz bardy, bu aýtýan gürrüňleň näme diýipdirler şoňa bilýäňmi? Wa qalellezine istekberu min kawmihi, Şuaýb aleýhissalam, Şuaýb aleýhissalam wagtyky dawatyny berýär öz kowmuna, näme diýýärler kowmy? Lenuhrijanneke ýa Şuaýbu wellezine amenu ma'ake min qarýatina ew leteudunne fi milletina diýýär. Näme diýýärler? Ýöne çykarjak-da diýmepdirler. Lenuhrijanneke, lenuhrijannekeniň içinde dewis derset bar. Ýüze ýüzde, 200 diýip aýtdyk-da. Lenuhrijanneke gaten eý Şuaýb seni biz çykararys. Wellezine amenu ma'ake sen bilen bile iman getiren adamlary nireden çykarjak? Min qarýatina öz şährimizden çykararys diýýär. Näme etmeli meger? Ew leteudunne fi milletina Awalky geçen ýolumyz we atalarymyň atalarymyzyň geçen ýoly şo ýoly öwürmeseňiz çykararys diýipdirler bilýäňmi? Şijire bir ýagdaýlar orta gelýär ýa. Ona şu günde biz öz musulmançylygymyzda-da biz şuny boýun almaly-da. Biz yslama görä ýaşajak bolsak, Kurana görä ýaşajak bolsak, pygamberimize görä ýaşajak bolsak, şulardan biz ders alýas. Awwalky boýun almaly zat näme? Saňa näme diýmek. Nämäni ýada almaly? Saňa näme diýmeli? Şu wagt ýoluň ugrunda bir roftegeli ýetip gezip ýa-da, ýa ýoluň ugrunda aşgaldara ýetip gezip ýa-da indi. Forsyp aňkyp barýar, ýanyndan geçip bolanok dogry, aňyrrakdan. Pir bilen guýany üstüňe syçrasa-da, bärki zat aýalakda däl. Reňki-de bar, ysy-da porsyp barýar. Sen şoňa baryp bir adam nädip gezipýäň? Ha, gijäň bir wagtynda ýekeje arabany itikläp, mundan ne iş boljakmy, utanmaýaňmy diýse saňa näme diýer şoňa? Saňa näme diýer-de, şeýdämi? Saňa näme agajan, men işläp men halal çörek gazanyp ýanda. Biz-de şu günki gün pygamberimize meňzeş boljak bolamyzda, aýallarymyz Bibi Fatyma meňzeş boljak bolanda, din dawatyny berjek bolaňda, haýsy bir dogrulygy ösürjek bolaňda, haýsy bir günäde göwrän çekjek bolaňda, nädip ýaň, saňa näme aga? Meň bolup bersin, saňa ýetdim indi. Sen meň iýerim berýäňmi, içerim berýäňmi, geýerim berýäňmi, münerim berýäňmi? Ata sen ýaradan sen meni. Sen ýaratdyň meni. Asman saklap duranym senmi? Gün saklap duranym senmi? Gijämi getirýän senmi? Şular bolmasa men ýaşap bilmeýän. Şu Allah jelle jelaluhu saklap dur dälmi? Saňa näme diýmeli şoňa? Saňa näme diýmeli? Dälini taýak ýeňer diýipdir türkmenler bilýäňmi? Dälini taýak ýeňer diýipdirler. Hemişe süýjülik ýaraşmaýar ýöne. Goşmaça taýdan şu syratdan biziň bar ahim, ýagny ýadalmaly zatlarymyz bar. Sure Ýusuf aleýhissalamyň ahyrky aýatyny barda oky, Lekad kâne fî kasasihim gatdan şu pygamberleň dessanlarynda ibretun li ulil albab diýýär. Ybrat bar diýýär-de. Indi ders alyp başarýarsyň. Mâ kâne hadîsen ýuftera geler-geçer gürrüň-de däl diýipdir. Ol bar ahim Rüstemiň dessany ýalak Şirinu Sohrabmy? He? Şirinu Ferhadyň dessany ýalak Geler-geçer gürrüň-de däýipdir. Ondan soň hem näme? We tefsilu kulli şeý, pygamberleriň dessanlarynda hemme zadyň açyklamasy bar diýýär Hudaý Tagala. We huden, hidaýat bar şunda diýýär. We rahmet bar diýýär Hudaý Tagala. Kim üçin? Li kawmi ýu'minun, mu'min adamlar üçin diýýär. Ýöne sen şi pygamberleň dessanlaryny okymaklykda şijire bize ybrat bar, ders alsaň bolýar şunda. Hedaýat bar şunda, rahmat bar şunda. Seň ýaşaýşyň hemmesiniň açyklamasy şunda bar. Ýöne bir şert eken näme şuňa iman edip okymaklyk gerek. Onsoň şo-da musulman doganlaryň özi syrat dersi owadan dersda hetmin syraty okaýaýly. Pygamber Hudaý tagala syratynyň hakyny ýazlanma ne biri şamana özi syrety Mustafa şi. Üç jelt şi. Muteber ulamalar ýazypdyrlar. O şuny owadanlap-da farsyça terjime edipdirler. Nebi rahmat bar. Inçeme syrat kitaplar bar, şony alyp okymaklyk biziň pygamberimiz biziň olgumyz şo. Ol şonda imanyň gabylanýar. Ulamalaryň aýdan kebi inde zikri salihin tenzilur rahme. Her ýerde gawy adamlardan gürrüň bolsa Allaň rahmeti inýär diýýär-de. Gawy adamyň gawusy kim? Pygamber Hudaý salam. Ýaranlary bilýäň. Onsoň şo da syraty okymaklyk, wagt goýmaklyk, mutala etmeklige. We hatdan hat-da pygamberimiziň dessanyny okymaklyk. Geçen pygamberleriň dessanlary bar. Hatdan hat-da öz pygamberimiziň zindiginamanyny okymaklyk. 31-nji aýat sureýe Aly Imran barda oky, şuň ähmiýetini Hudaý Taala aýtýar. Kul in kuntum tuhibbunallah aýt eý eý Muhammed Mustafa ummatyňa in kuntum tuhibbunallah eger siz Allany gowy görýän bolsaňyz sogap diýip beren çyn bolsa diýýär. Allah diýip beren çyn bolsa diýýär. Jennet diýip beren çyn bolsa näme etmeli? Kul in kuntum tuhibbunallah aýt ummatyňa eý Muhammed Mustafa eger siz Allah Taalany gowy görýän bolsaňyz fettebi'uni meni Muhammediň yzyna düşüň diýip aýt diýýär şolara. Aleyhissalatu vesselam. Ittiba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem alamaty näme? Muhabbet şu. Hudaý Taalanyň gowurýanyň alamaty şu. Pygamber Hudaý Taalamyň sünnetine görä ýaşamaklyk. Sünnetlerden hakynda iň hemme kitap ýazyldy. Sünnetleri yzarlamaklyk, iýmede, içmede, geýmede, münmede, ha, maşyna münme bolsun, motora münme bolsun, derýa gideňde näme yaparym? Okymaly nefil namazlaryň hakynda, hijabyň hakynda, salamyň hakynda, edebiň hakynda, hormatyň hakynda, hemme zadyň hakynda Pygamber Hudaý salam bar bize olgu ýaly. Gaharlanmaly ýerde, bagyşlamaly ýerde, bagyşlamaly däl ýerde hemmesini aç-aç aýdyp şonda näme ulamala aýdypdyrlar ýaly. Indi baraýly siratyň yzyna. Pygamber Hudaý salam Mekgede dawat berip gezipýär, Kuhy Safa garşy gitýär adam. Kuhy Safa garşy barýarka, ýolda Ebu Jehl sataşyp durar. Ebu Jehl diýeni Ebu-a peder bolýar. Jehl nadançylyk, Jehliň atasy. Pygamber Hudaý şoňa Ebu Jehl dakypdyr-da. Jehliň atasy dakypdyr. Öňçe ady nämişdik? Ebul Hakemmişdik. Hikmetiň atasymişdik ady. Ýani kül bütin Mekgede aňrybaş sylagly, hormatly adam. Mekge diýlende biziň zehnimizde şo ýatan çölde bir dörtburçlak öý, tekge-tekge däne öý, ýatan bir çölmüka diýýäs-de. Buzurgterin bazary jahany, älem jahanda bazaryň iň ullakan şo zadamyşdyk diýýär. Üç däne ullakan bazarlary barmyşdyk. Mowsum Mekgede älem jahandan üýşüp şo tada bazar gurlamyşdyk diýýär. Bir çöwre gelerli geçerli ýermişdik ýaly. Nygmat bary şu zada barmyşdyk ýaly. Şon Ybrahym aleyhisselam şu tak doga etýär-de. O şoň dogasy kabul bolupdyr ýaly. Näme nygmat bolsa Mekgede bar diýýär. Ýyla on iki aý tapylmaýan miwe şu zada bar diýýär. Hemişe bar diýýär ýaly. Nygmat bolsa şu zada bar. Onsoň ýaňky Yslamy kabul etmeýär, Kurany kabul etmeýär Abu Jehl, Abul Hakem, Ýagny Abu Jehl lakypdyr şoňa. Onsoň Kusafaň ýanyna Pygamberimiziň öňünden çykýar bi. Gaty-gaty sögdi diýýär. Ýaman-ýaman kepler aýtdy diýýär. Käte wagt bolýar-da saňa biri bir kep aýdanda, Pygamber oňa jogap bermäpdir ki, ýöne şu kadar ajy kepler aýtdy diýýär. Şoň eseri Pygamberimiziň ýüzi-gözünde görner diýýär-de. Gaşyňy çytdyryp, ýüregiňi agyrdyp, seni soldurýar-da. Şijire bir gaty-gaty kepler aýdypdyr. Abdylla bin Jelan diýen adam bir kenidi şo taýda gözläp duran. Şoň pygamberimize dopulyp, ýok-ýok gürrüňler aýdyp, iýjek ýalyk dopulyp, sögüp duranyny görüpdir ha. Ol-a goýup gitdi diýip, ýansam muňa jogap bermedi diýýär. Jogap bermedi. Sen näme jogap bermeýär? Ol bir däne Ibadeti farsy näme diýýär? Jawab eblehan hamuşist diýýär, şeýdämi? Düşünmeýän adama jogaby näme? Jogap bermezlik. Sen şo şu bazarda-da sen gezip ýörseň bar ahy. Görýän-de tarap gürrüň edenine öz gürrüň etişinden belli. Düşünjek bolup gürrüň edenak, bihyýal bolan. Ýa, öz köp işinden belli-de. Şu aňyrdan tarapyň öz tony sedasy bolýar-da, sesinde bir özüni aňlamaklyk bar. Düşünjek bolup gürrüňe dost sen öz ýoluň bilen gidiber diýip aýdan bolýar. Sen düşünjek bolana. Otam ýaňky ola geçip gitdi diýýär ýaňky. Aňyrdan Hazreti Hemze razyýallahu anhu göze görünýär ýaňky keniz Hazreti Hemzä sataşyp şeýle şeýle inälekem iniňe şol dädeleri dogan-da. Ebu Talybyň näçe ogly barmyşdyk? On ogly barmyş diýýär. Biri kim şoň Hazreti Hemze. Biri kim Hazreti Abdullah. Pygamberimiziň dädesi, körpeleri şo. Hazreti Abbas bar. Pygamberimiziň agalary. Husam diýýär. Şol Ebu Leheb-de şoň biri. Pygamberimiziň dädeleri şol dogan şular. On däne ogly barmyş. Men galanlarynyň oglanlarynyň adyny tapyp bilmedim. Ýöne şu belli-belli Ebu Leheb bar, Hazreti Hemze bar, Hazreti Abbas bar, Hazreti Kusam bar. Ha, şu dört-bäş däne oglanyň adyny bilýän. Onsoň ýaňky keniz şeýle-şeýle ol iniňe şeý diýdi, şeý diýdi, şeý diýdi, gaty-gaty sögdi, şeýle mawa. Bu-da şikärçi. Hazreti Hemze şikärçimiş, şikärde çykarmyşdyk. Ondan şonuň kemalyny Kemanyny ýa hamaýyl edip, hemişe adaty gelip-de, Mekgäň haremine gelerdi diýýär, şikärden soňra. Oň şeýle aňyrdan gözleýär, görse otyrlar Käbäň gapdaljygynda. Käbäň gapdalynda şeýle bir aýlanýan ýer bardyr, şoňa Hatim diýerler-de. Hatimi Käbe. Şo tasy her bir adamyň aýak basyp bilýän ýeri dälmiş şo zamanda. Mahsus ulukollyň oturýan ýeri diýýär. Dogry Käbä ýabşyp, Käbä arka berip, Hudaýtagalaň pygambarynyň aleýhine nagşa dökýärler. Hudaýtagala nagadar mähriban. Onsoň şondan bärden bardy diýip bolsa, Ebu Jähl oty. Onsoň şoňa golaýlap, indi şony urjak, şu jany ýanyp barýar. Gidende-de bar ahym, täessupdan çirim barýar. Adam käte bir zat täessup etmesi bar-da, Doganym, enem, atam diýip, bilýäňmi? Hakdan çirim däl, pygambaryň aýdýany hak diýip düşünen zady ýok Hezreti Hemdäň şo wagtda. Fakat täessupdan çirim barýar. Tässuby gowudan çirim bolýar. Onsoň şondan golaýlaşjak bolýar bu Jemdoty. Onsoň şondan kemany çykardy diýýär adam ýerine. Ol atan oturan adamlar gürrüň beren kişi bolup, şeýle-şeýle men-ä ýaňy şikäre gitdim. Munyndan bir zat geldi, okumy aldym, ýaýymy çekdim, atdym diýýär. Bu gapdan ýene bir zat geldi, şu ýuwaş-ýuwaş öňe süýşýär ha ýaňy, eşidýäňmi? Bu gapdandan bir zat geldi, muny atdym, muny urdum diýýär. Ýaňy ýene bir gadam öňe süýşýär. Onsoň dogry şu Ebu Jähiliň Orta maňlaýyndan baryp şu kemany bilen şeýle bir urupdyr şuň kellesinden, keman döwüldi diýýär, oň-da kellesi döwüldi diýýär. Haýt, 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 tutuň, tutuň. Gapdaldan Hemze dokuljak boldy diýýär. Oňa Ebu Jähl şol heý-waý diýip dur, ine zat diýmäň şoňa diýipdir. Zat diýmäň, men inisine gaty sögdüm şuny diýipdir, zat diýmäň diýipdir. Onda duranlaryň biri näme, saby bolduňmy sen-de diýipdir diýýär-de. Saby diýýäni bidin bolduňmy diýip aýtdygy. Bidin, Pygamber Hudaýa şolar sabi diýerlermişdik. Sabi bidin. Hemişe diniň mukabalynda din bilen garşy durup durlar-da. Diniň mukabalynda din bilen garşy durýarlar. Tamam pygamberiniň öňünde mukabalynda bar ahyn, şolar özlerini ähli dine millet umumy suratynda şeýlemişdik. Firaun eken Musa aleyhisselam mukabalynda näme diýse gowada? Firaun näme diýýär? Aýaty eger ýadyma düşse. Aýaty ýadyma düşse, Firaun Musa aleyhisselam hakynda näme diýýär? Ogzum ýadyňa düşýär? Gala Firaun zerurdymy? Ha. Firaun ýaktul Musa we ýed'u Rabbe. Ha, berekella. Iydi şoň. Gala inni. Inni ahafu en yubeddile dinakum. Inni ahafu en yubeddile dinakum. Men gorkýan şu Musa siziň diniňizi üýtgetsin diýýär, görýäňmi? Men dine ters diýmäpdir ahyma. Diniňizi üýtgetjek bolýar şu diýipdir diýýär-de. Firaun özi-de bilýäňmi? Goňşy tada, sen saby bolduňmy diýerler. Onda diýýär, men Muhammediň aýtýanyna ynandym diýip diýýär. Hak şol, sadagat şol, şu günki günde bile men-de şoň dininde, şoňa bir zat diýseňiz men men tarap diýip diýýär. Ku çykyp gaýtdy diýýär öýüne. Ikindim bolýar, agşam boldy diýýär. Hezreti Hemze razyýallahu anhu indi gaty weswese bolupdy. Ýa men näme edeýin? Ötenleň bir 60 ýaşly adam, 55 ýaşly adam, ýaşuly adam, Mekgede tanylýan adam. Alakynam sen ol şu dine gelmekligi bir gaharyň ýüzünden bolagul-da. Bir adam bir hakykaty düşüner, hakykaty derk eder, ýok o däl, fakat gaharyna eden işi. Ýa Alla men bir iş etdim diýipdir-de. Muşrik-de bolsa Alla Tagala ynanýarlar-da. Näme edeýin? Gije ýatjak bolýar ýatyp bilenok indi. Men ajap bir iş edadym, milletiň kebine galadym, milletiň gürrüňine galadym. Näme edeýin, ha näme edeýin? Gije ýatyp bilmäni çykyp gitdi-de hareme garşy. Şondan soň Käbäň syndan ýagşy ýaz. We doga etdi, Allahümme in kâne ruşden, Ýa Allah, eger şi men Muhammet bir ýoly getiripdir, Seň meň pygambarym diýip aýtýar, hak şi diýip aýtýar. Allahümme in kâne ruşden, Ýa Allah eger şi hak bolsa, fej'al tesdikahu fî kalbi, Ýa Allah şyň haklygy meň ýüregime okla diýipdir. We illa ýa Alla hakda bolmasa ýa Alla men şundan nejat ber diýip diýýär. Oň şu doga edenim şo diýýär külen ýürek açylyp gitdi diýýär. Şu günki şeýle bilýäňmi? Şu günki şo zamanda-da bename din batyl ýol bilen pygambere garşy durup durlar. Şu günki bename din pygamberiň sünnetine garşy durarlar kän. Pygamber Hudaý özi aýtdyr-da, Ýehudiler 71 bölek boldy, Mesihiler 72 bölek boldy, meň ümmetym näçe bölek boljak diýýär? 73 bölek boljak diýipdir, bilýäňmi? Şuň ýekeje birine şo tassyk edipdir. Men bilen ýaranymyň ýoly diýipdir şo. Men diýýän ähli sünnet, ýaran ne wal jemaat. Ähli sünnet wal jemaat, maňa ta hanefi mezhep, dogry ýol şol. Indi her gaýsy arada men mezhep, hanefi mezhep diýip dur dämi? Şoňa ýol näme? Doga etmeli. Ýol näme? Doga etmeli. Ýa Allah, Şo ýerde men haka ýetir ýa Allah. Ýa Allah her kim meňki dogry diýýär, ýa Allah men seňki dogry diýýän, ýa Allah men dogra hidaýat et. Muň ýanyna barýarsyň, o jematyň ýanyna barsaň, o jematyň ýanyna baryň her gaýsynyň ýanyna. Takyk edip ýazynda şeýdem. Ürkme, her gaýsynyň ýanyna bar. Oň ýanyna bar, oň ýanyna bar, oň ýanyna bar. Ýöne doga et. Ýa Allah, men-ä bir garaç adam, dogry ylmym ýok. Muň ýanyna barsam towjy etýär, oň ýanyna barsam towjy etýär. Ýa Allah, maňa haky köket. Haka hedaýat et, ýa Allah. Ýa Allah, men seň günäkär bendäň, maňa dogryňy köket. Diýşinde bolar, huşunda bolar. Hetmin Allah Taala haky kökezer ýa. Şoňa hiç bir şek ýok ýa. Şu Allah Taalanyň öz wädesi bar-da. We ýehdi ileýhi men ýunib diýýär. We ýehdi Allah Taala hidaýat etjek kimi? Men ýunib, ýalbaran adamy, sygynan adamy. Ýoluň haklygyny bilmeklikden çüri näme? Doga etmekdir. Gaty bir gerekli zat. Onsoň şonda Pygamber sallallahu ýanyna gelýär. O şu suratynda izhar iman etýär. O Pygamber sallallahu şoňa haýyr doga etýär. Şu suratynda ahyrda-da öz janyny Allah Taalanyň ýoluna berýär. Inşallah almaly dersimiz bar diýýär. Oda Hazreti Hamza iman getirdi. Iman getirip näme etdi? Gelip elan etdi, olara tersligini belli etdi. He? Iman getirenine belli etdi. Olara tersligini belli etdi. Şuňa bir zat diýseň men bilen tarap diýip aýtdy-da. Şu günde şeýle iman diýenleri diliň bilen aýdyp ýürek bilen ynanşyň ýalak, şu dine ters durula bilen hetmin biz ters durmaklygymyz gerek. Ters durmaly diýende göter-ha göter, uruş, dawa ýok agajan. Başarsaň eliň bilen gaýtar. Bolmaýamy diliň bilen aýt. Bolmaýamy çyk-da gaýt ýani. Bir halkdan uruş dawamyz ýok bilýäňmi. Ýöne hetmin şol adamlar bilen biziň mana hem tersleşmekligimiz gerek. Amany otyrdyň bir däne arak getirýärler orta. Munyň dogry däl ha aýdyp bilýäňmi aýt. Ha aýdyp bilmediňmi ýa aýdyp çyk-da gaýt ýa aýtmanjyk çyk-da gaýt ýani. Bile oturmaly däl ýani. At çapga barmaly bolsa barmaly däden. Bir wagt aýlanyp alsapdyrlamy, dost munyň dogry däl, çyk-da gaýt. Şo suratynda haýsy bir zat bolsun, teleke film gözläp durlar-da. We-de bir zatlar bar-da, özüňe basaňda şony kabul etmeýäň. Özüňe basaňda kabul etmeýäň. Näporum hamana şu wagt biri sen bilen dost bolsun, sen bilen gatnaşsyn, seň hanabadaň tersler bilen gatnaşsyn. Biz kabul ederismi şony? Sen bilen dost, seň duşmanyň bilen dost. Kabul ederismi şony? Näme diýýäň Mahmutjan? Sen bilen gatnaşýar, seň duşmanyň bilen gatnaşýar. Ynam bolarmy şoňa? Namazda eliňi gowşuryp dursuň namaza. Ihdinas syratal mustaqim, ýa Allah bizi dogry ýola sal. Syratal lezine en'amte aleýhim, ýa Allah nygmat berlen adamlaň, pygamberleň ýoluna sal. Şehitleň ýoluna sal. Syddyklaň ýoluna sal, solahalaň ýoluna sal. Başga kim ýol bar onda? Gaýril magzubi aleýhim, gahry-gazap edilenler bar, ýehudileň ýoluna salma diýýär. Weleddallin, gümrah edilenler, gümrah bolanlar, Mesihiniň ýoluna salma diýýär. Her namazyň dogasy. Awwal başdan biz ýehudilerden mesihilerden göwrämizi çekmeli, şolaryň filmini gözlemeli bolsa, şol ýanak jelese tutulanda barmaly bolsa, fark etmeýär. Baýat sada biz öz çarçuwymyzy belli etmeli. Çünki Türkmenistanda hem şu wagt Ýaňky ýoduň hakynda men gürrüň berdim da indi. Türkmen ili düzeljek bolsa, nejat tapjak bolsak, nygmat köpeljek bolsa, şu gawy adamlar bar din diýip ýerde, şular dine amal etse, emr maruf nehi münker etse, Hudaý da şoň berekedine azaby göterýär ýöne. Ýoň arada Türkiýede bir gürrüň boldy, şo bir şäher bar-a. Arak bilen Türkiýäň arasynda haýsy şäher şo? Reýhana. Reýhana hawa. Suriýa bilen Suriýa bilen Türkiýäň arasynda. Bir şäher şo. Küllen şoň milleti dawat tebliga ökde diýýär. Beýläk şeýläk dawat bermäne baranda hä sen reýhanaçymy? Gidiber diýýär demişdik-de. Her ýerik barsa gürrüň berýärler ha. Küllen dawat tebliga emr maruf nehi münker. Ýagşa çagyrýarlar, özleri ýagşy etýärler, telekeden gaýtarýarlar, özleri teleke etmeýärler başardygyndan. Küllen reýhanaça, reýhanaçy gelýär ha. Ýaňy azap gelende şo taýda lap hemme salym galypdyrlar. Nämäň berekedine? Ýagşa çagyrmak ýamandan bet gaýtarmaklygyň berekedine. Şu gün türkmen ilde şeýle. Biziň türkmen ilimiz şu gün dogruly dogrulyň gadryny bilenak. Görseň nänesi klip surtjyk hejap gapdalynda gyzy bar ahym sen boltduşy eftizah ýaly. Saýlanylsyz-da heniz hemsaýam diýip bar ahym rahatjak ol bolar bolmaz toýuna barýar. Ýene bir zadyna barýar. Sap sada-da sen a men şerigata görä boljak bilýän adamda bilýänine amal etse kän zada düzeljek inşallah. Otam iňki mohum zat şu. Sada wede kätili fikir etýär-de, amma Allahym gaty aýtýar mysal ýaly-da. Kitapdan okyp berýär wede. Aýaty Kuran getirýär sada. Aýaty Kuran getirýär. Kad kanat lekum uswatun hasana eý ummeti Muhammed size bir behterin ulgu bar kimde? Fi Ibrahime wellezine ma'a Ibrahim aleyhisselam bilen onuň ýaranynyň hakynda bize görelde bar diýýär Hudaý Taala. Şolar size ulgu diýipdir. Näme yaparym? Iz galu li kawmihim ol wagty ki öz kowumlaryna aýtdylar diýýär. Inna buraa'u minkum biz sizden bizar diýipdirler. We mimma ta'budun min dunillah Alladan ybadat etýänleriňizden biz bizar biz diýipdir. Keferna bikum biz külli sizi inkar edik diýipdir. We beda beýnena we beýnekumul adawa biz bilen siziň araňyzda duşmanlyk bergarar hatta tu'minu billahi wahde. Bir Hudaý diýip durýançaňyz diýipdir. Elan etýärler diýýär. Ybrahym aleyhisselam nägadar mähriban. Wagty ki dädesini görýär butperestçi dawat berýär onça gulak asanak. Aýtýanyna gulak asanak Hudaýa duşman bolupdy. Felemma tebeýýene lehu 114-nji aýat sure Tawba birdaky teberra'a min dädesiniň küne bizar boldy diýýär. Dädesinden bizar boldy diýýär. Sen bu ýoluň ýol däl diýipdir. Ýa ahyrky aýat sure Mujadele 28-nji paraň baş şagazynda ahyrky sura şu awalky sura ahyrky aýatyny oky näme diýýär Hudaý Taala. La tejidu kawmen yu'minuna billahi wal ýewmil ahir Bir gowmy tapmarsyň ol gowm Allah bilen kyýamata iman getiren bolsun iman bola bola yuwadduna men haddallaha we rasula Allah bilen pygambara ters bolup berenler bilen dostluk etsin diýýär. Beýle bir zat bolmar diýipdir Hudaý Taala bilýäňmi? Biziň aramyzda şonuň bolguly-da şu. Welew kanu abaahum eger şu tersleşýänler atalary bolsun diýýär. Ew abnaahum ýa oglan-uşaklar bolsun, ew ihwanahum ýa doganlary bolsun, ew aşiretahum ýa taýpalary bolsun diýýär. Şolar bilen duşmanlyk etýärler diýýär. Hudaý Taala şol adamyň hakyna näme diýse gowy bilýäňmi? Şular öwliýaullah diýýär Hudaý Taala. Türkmenler näme diýýär? Tondrow diýýärler. Dogry tersine däl. Allah Taala täýin etdi. Ýa yuwadduna men haddallaha we rasula. Hudaý bilen pygambere ters oturan dostluk etsinler, bolmar bu diýýär. Welew kanu abahum. Atalary bolsun diýýär. Abnahum oglan-uşaklar bilen ters durýarlar. Ihwanahum doganlar bilen ters durýarlar. Aşiretahum taýfalar bilen ters durýarlar. Ulaike şo jemaat ketebe fi kulubihimul iman. Allah şolaryň imanlaryny ýüreklerine nagş edigi, ýüreklerine nagş edigi diýýär şolaryň imany. We eýýedehum bi ruhim min. Allah Taala hul has medet etýär şolary diýýär. We yudhiluhum jannatin tejri. Ine kyýamat öňümizde ondan bärde ölsek ýa kyýamat bolanda Hudaý jennete saljak şolary diýip. Radiyallahu anhum. Sahabalaryň sypaty-da Allah Taala şolara razy men diýýär. Waradu, olar-da Allahdan razy diýýär. Soňra näme diýýär? Ulaike hizbullah, Allahyň hizbullah şular diýýär. Türkmenler näme diýýär? Tondrow diýýär-de. Dogry tersine dälmi? Otam asly keseni Allah Taala täýit etsin. Muhammed Mustafa aleyhisselam täýit etsin. Biz tondrow bolmaly däl, ha? Goftarda tont bolma. Nermi der goftar, gatyýet der emel. Aýdaňda ýumşak aýt, süýji bol, ehtiram bilen aýt, ýöne gaty ana dost-dost mamlalat. Men başarmaýan. Haýsy bir ýerde-de hata gitýär, günä etmeýän ýok, ynsanda bolýan zat, derrew şonda dolanmaly, ýa Allah, bagyşla meni diýmeli. Istigfar bilen ýuwmaly, sadaka bilen ýuwmaly, nermi der guftar, gatyýet der emel. Dost-dost mamla rahat etmeli. Indi kitap näme diýýär wede? Muhabbet ba Hudawendi Mutal kamil nemişewed ta wagty ki duşmeni we bugzy adaweti insan ba duşmenan Huda kamil nebaşed diýýär. Allah bilen muhabbet ol wagty kamil boljak, Allahyň duşmanlaryny duşman bilmeli diýýär. Hawa. Insan zamani mu'mini kamil gofte mişewed ki beraý hoşnudi Perwerdigar naraziye tamam alem ra kel adem şomorde peziraý hak başed. Ne? Älem jahan narda bolsun. Gewün gören jennet görmer diýipdir. Her kim razy bolsa razy bolsun, razy bolmasa näme diýip türkmenler? Kim aýdyp bilýär şony? Yrdaşa bolsun. Yrdaşa bolsun diýipdirler bilýärmi? Razy bolsa razy, razy yrdaşa bolsun. Bize näme? Pygamber Hudaý näme diýýär? Oda iň ki betbagt adam ol bir adam halkyň dünýesinden çürim el kyýamatyny ýaksyn diýýär. Halkyň dünýesinden çürim. Çünki şoň toýuna bir barmasak boljakkä, ýasyna barmasak boljakkä, palan barmasak boljakkä. Senden gelip barahyn bir zada zemanet isleýär, wamyny zemanet isleýär. Haýsy bir şerigata ters zat, sen halkyň göwnüni görjek bolup, iňki betbagt adam, ol bir adam nepeň bolsa, ki halkyň dünýesini çüwer kyýamatyny ýakýar diýýär. Şu taýdan şuňa beter gaýym. In sünnet rewişi tamam enbiýa isleýär. Hemme pygamberleriň tertibi şi. Bir tarapdan dawat we iman berse-de, o tarapdan tekzibi kufr şirk diýe, şu pygamberleriň hemişe dessurlamalynda şo bar diýe bilýär. Şoňa biz beter gaýym durmaly. Bir ders almaly adamlar şi, Hazreti Hamza razyýallahu anh gürrüňinden ki geldi, hem imanyny ygrar etdi we hem-de näme etdi? Olara garşy duranlygyny belli etdi ýani. Sadaja gürrüň mährem namährem bar. Ol bilmeýänmişdik-da. Ol biz-de bilmeýärdik şonda ol. Gelnejeň namähremligini men äwwelim bar eşidemde, gelneje namährem, eý gelneje namährem, bu näjije bolýar? Geň galdyk. Ol-a görsek hatarnakterin namähremmişdik görsek. Iň hatar namährem kim? Gelnejeň diýipdir. Ölüm diýipdir Pygamber Hudaýa. Ölüm diýip. Ölüm diýip. Bir adam ölse hemme zatdan jyda bolýar. Şu ölüm diýipdir-de şoňa. Näme diýip? Şonda gelejeň da sen öz öýüňde gezip ýa. Ha sen meni tanyş, ýanyna barjak bolsaň baryp başarýarsyň. Ha şu gadar yzy fesada barýar, bilýäňmi? Bir öwrenmeli zadymyz şu. Om o bir öwrenmeli zadymyzda näme boldy? Hazret Hamza radiyallahu anh şada näme etýär? Dine öwrülip indi diniň hytmatyny etmeýän durýar. Dine hytmat etýäne hytmat etýär, bilýäňmi? Iki däne hytmat behterin hytmat. Iki ýerde gawy sogap bar. Bir, dine hytmat et. Malyňdan, janyňdan dawat berýäň, mekdep gurýaň, ymamat etýäň. Haýsy bir dini ugurda sen dine hytmat etýärsiň. Bu bir hytmat. O bir hytmat näme? Dine hytmat etýänlere hytmat etýärsiň. Tawanaýyň ýok teblig etmeklige, tawanaýyň ýok ymamat etmeklige, başarmaýarsyň mekdep ýöretmeklige, Başarmaýan dawat tebliğ etmeklige şol edip beren adamlara näme etýärsiň? Maliý taýdan kömek etýärsiň. Elbetde men muny aýdaýyn ýöne sadaja gürrüň. Elhamdülillah men maliý taýdan hiç kime ehtiýajym ýok. Hawa. Elhamdülillah biz saýtymyz bar, Nurhasan saýtymyz bar, zadymyz bar. Hudaý sen men dünýä taýdan saglyk bolup dursa, şony sökellik bolsa şaýt maşynda satsak ýetmese bilýäňmi? Saglyk bolup dursa men dünýä taýdan hiç kime ehtiýajym ýok Hudaýa şükür. Özüm Hudaý Tagalaň ýolunda köpden köp harjam etýän elhamdülillah. Ýene aýtjak bolýan bir özüne çyn aýdamak, dine hytmet edip ýören adamlar hytmet ediň. Mowlana Elýas rahmetullahi aleýhiň melhuzatynda bar, ki şu garyp bir muhlis adamlar bar diýýär-de, şu garyp muhlisler diýýär, baýlara diýýär, şolar kök ederdi diýýär. Sen şoňkyny boýun al. Ymamyňyz bar hamana, ymamyňyz bar. Hop, ymamyň zendigisi bar. Sen görýäň şu ymam birazajyk onuň yhlasyndan, akydasyndan habaryň bolýar. Muhlyslygyny-da bilýäň öz hetdinden. Telek adam däl şi. Oňam sen şuňsy mekdep ýördüp bilýäň. Oglanjyklary okytjak şi. Bilýäňmi? Oglanlara namaz öwretjek şi. Ýyla on kaýda öwretjek şi. Şony maly taýdan biz gollamaklyk özüň başarmaýaň diniň hytmatyny hytmet etýänlere hytmet etmeklik ýa. Maly taýdan gollaň. Mekdep ýörsün metjitde. Ýyla on kaý ýörisin. Nefere 50 müň tümen çykardaň, nefere 100 müň tümen çykardaň. Şu ymamy biz täýin et, tämin etmeklik gerek, bilýäňmi? Diniň hytmaty da şeý. Sen başarmaýaň, hytmet ýaly hytmet etmeli. Ýa hamalýaň azada geçdi, bilýäňmi? Karyýalar gelýär, karyýany Kuran bar. Yhlas bilen okaýarlar. Häki öňünden pul alyp okaýanaklar. Hudaý üçin okaýarlar. O şu Hudaý üçin şu özüni metjitde bend edipdir. O şuň günäň şugy nirden gelmeli? Biz şoň hytmatyny etmeklik bize wezipe. Dogry milletiň arasynda çadyr ýazyp, karyýa pul ýygnaň diýmek dogry däl. Emma şoňa kömek etmeklik bize wezipe. Etejikden şumara kartyny alyp, gürrüň edip, şoňa doly yňdaryp durmaly ki, rahatjak Kuranyny okasyn, bilýäňmi? Şoňa meňzeş başga ki, o barada dawat teblig edip beren oglanlar bolsa, görýäň şoň yhlasyndan sen gaýym, mutmein, gawy oglan şular. Şolary tämin etmekde goý dini hytmatyny etsin. Diniň bir hytmaty ýa dine hytmat etýänler hytmaty. Ýöne bir zatda bar ýöne ştada. O-da şi, ki şu dine hytmat etýänlere hytmat edeňizde, Öz gadyryňyzy, gyýmatyňyzy, erzişiňizi ondan göňe geçiramaň. Harzy men berýän diýip bilýäňmi? Özünden üstün kepleme. Emir şol, başlyk şol, ahun şol. Ýördüp duran şol-da, bilýäňmi? Ýogsa muň yzy dawa barar ýa. Ogul her näçe gawy bolsun, ata hökmetmekligi dogrumy? He? Dogry däl-de. Ogul her näçe bolasyn diýip ata hökmetmekligi dogry däl-de. Düşündirip bilýäňmi aýdýan zadymy? Edep, hormat saklamaklyk. Şoňa hyzmat edip beren zadyňyzy özüňize bir gadyr-gymmat, şu bir ulukan olja bilmeklik. Emma ýok, pişir ýyllar şu wagtçy, onda kümmetde dostlarla men gürrüň edemizde, şol kömek etýän adam ol karyýa, ahuna heddinden aşyp dur-da. O men kenara çekdim. Men diýdim, sen ne üstün kepleýäň sen diýdim. Sen ne üstün kepleýäň, karyny ne üstün kepleýäň, ahuny ne, ne üstün kepleýäň sen. Sen hytmatyňy edip dursuň, maliýe taýdan bu zendiginiň oýgullygy. Haýsy göňde? Emir kim men diýdim da. Başlyk kim şu taýda bilýäň? On şo taýda şoňa-da habardar bolmaly, ýogsam bi biedebileň yzynda näme bar bilýäň? Mährumyýet bar adamy Hudaý Taala mährum edaýýar Hudaý saklasyn. On şu iki däne hytmat göze, Hezret Hemze razyýallahu anhu öz diniň hytmatynda, pygamberiň hytmatynda. Hezret Abbas razyýallahu anhu diniň hytmatynda, hem pygamberiň hytmatynda. Hezret Abbasyň ýaşy ulakan-da pygamberden. Ohm ondan gelip soralanda, Haýsyňyz ulakan diýende, onda men ýaş taýdan men ulakan, ýöne pygamber menden ulakan diýipdir diýýär-de. Edebi saklapdyr bilýäňmi? Ýaşa gezek galsa men ulakan diýipdir, ýöne pygamber diýipdir, pygamber ulakan diýipdir. Şo suratynda özüňizden marahym Hudaý her kime magam beripdir, bir dereje beripdir bilýäňmi? Şu magamlary, sylaglary saklamaklyk gerek. Çünki Hudaý beripdir. Pygamber Hudaý näme diýýär? Enzilun nase ala kadri menazilihim. Adamlaryň sylaglaryna görä sylag diýipdir-de. Her kimde magam bar, jaýga bar. Şu jaýgasyna görä sylag etmeklik. Ondan göňe hetda aşsak bar, ahym oň ýüzünde näme bolýar? Biedebiler bolýar, mährumyýetler bolýar. Allah Taala kabul etsin. Inşallah Taala mundan beýläk jelese syratla. Ýüzüňiz ak bolsun siz sebäp bolduňyz. Jem üýşmeleň şu üýşmeleňde bar bir bag şi. Biz de şoň hemme şahasy, men de şu şahaň biri. Ýa-mi? O şu bagdan şaha üzülse näme bolýar Mahmut? Gurýar da. Jem bag şi. Imanyň bagy şuna üzülmeli däden. Şu araň zol ýakynlaşyp durmalylar. O fezaýy mejazy, fezaýy mejazyň täsiri sag seň fikriňe-de. Dogry aýtýar şi diýýär-de. Emma amal etjek bolsa şo garşy-garşy oturmaly. Meň ýüregimde bir iman bar, seň ýüregiňde bir iman bar. Şu imanly üýşýä täsir goýýar saňa bilýäňmi? Kemal hemneşin der men eser kert we gerne men haman hakem kesden. Hemneşiniň täsiri beter göň. Ýaňda aýtdym-a sünnetden Kurandan we-de, telekelerden göwräni çekmeseň, Ýa sen şolary ýeňersiň, ýa olar seni ýeňer. Birden biri bolup ýatyrsyň, bilýäňmi? Şo taýdan gawy adamlar bilen gezmeli. Gawy hanabalar bilen gatnaşmaly. Gawy ýerik baryp gelmeli. Görýäň, ugurdaş dädemi? Salamaleýkim bolsun, sag ýoluňy. Dost-dost, mamla, teleke bilen gatnaşmaly däl. 154-nji sefhe. Fezail Sadakatda Molana Zekeriýa rahmetullahi aleýh şu tada her kim bilen dostluk dostluk etjek bolsaň diýýär, bäş sypat şonda bolsun diýipdir. Her kime dost boljak bolsaň, gatnaşjak bolsaň, bäş sypat şonda bolsun, dördünjisi näme? Bedgaty bolmasyn diý. Bedgaty adam bilen, bedgat etiketpiýe am, şerigata ters bedgatlar etiketpiýe bar. Şolar salamaleýk, waleýkimessalam hemme jaýynda, emma gatnaşmaklyk şuňa ejaza ýok. Näme diýip, gatnaşsaň, men aýdamak, nuhuset bar diýipdir. Nuhuset diýenler ýürekde bir garaňkylyk bolýar. Mänewi bir zat. Şo siňýär diýýär adama, bilýäňmi? Ondan şo taýdan gawla bilen gatnaşaýly. O telekele eger teleke diýýänim hetmi arak içme däl-de, haýsy bir şerigata ters zat bolsa, edep-ehtiramy saklaýly ýöne gatnaşmaklyk ola bilen dogry däl ýöne. Allah jemgyny kabul etsin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.